Emir bilişiniz ýaly albom çykdy. Söýgülim dip özüm 14 fevral günü çykardy. O Emir Gutlaýas sorum bar da sen bundan bir 2 ýyl ýaly özüň tanışdyryş bir çoğun konsert bilen sahna çykdyň. Hemmede şonda şatlyk şowun bilen garşaldy. Ýöne näme üçindir birden hem ýitip gitdim. Bir 2 ýyl ýaly bir onu şok o ýerde gördük. Ýöne ara kesme berildi. Başta ilk çıkışımız biraz kârdın dinleyiciler tarafından halanmay 2-3 tane single okladık, anladım. Klip işledik. Kavice bilen Kavice stüdyosu bilen klip işledik. Halk köpçülüğü tarafından habar bolanlar tarafından diyen gowy garşylanmay. Aslında gowy dinlenmey. Ýöne soň käbir ýagdaýlar sebäpli ara ýaz berdi ýa-da şoňa meňne başga bir proýektiň üstünde işläp o proýektim ýarym alman boldy. Şeýdip biraz ara wagt girmeli boldy. Başgalarına soran bolsa sorajak. Ahtarlyk aýdylarmy? Albomyň içinde näme aýdymlar, ahtarlyk marka aýdylýan. Içinde Begenç Hojaýewiň aýdymlary bar, Habib Music'den dören aýdymlary bar, Habib'in döreden aýdymlary bar. Öz henin düzen aýdymlarym bar, ýöne aranjировкасы beýleki olanlar tarapyndan edilen. Ýöne aýdymlaryň hemmesi awtorsk aýdymlar. Hiç bir plagiat ýok. Plagiat halam ol. Misal men asliyetinde şu janr halyan bolýar. Ýöne men dinleýijilerimiň halyan janry şu bolan şu köprak şunu işlemer bolýar diýen ýagdaýlar bar. Şertlere boyun eğmeli bolýar. Käbir işlerinde hemme işlerden boşýarlar. Ýöne men öz isleýän janryma ýakynrak işler etmege tarap girip barýar öz karyeramda. Men biraz jazz we stilde aýdymlar, şol janrda aýdymlary dinlemänem, aýtmanym halaýar. Köýlen aýdymçy boljak boldum we aýdymy dinletmek isleýän boldum. İlki bilen aýdymyň bolmaly. Sen öňüň aýdymyň bolmaly. Sen karieranda bir ýerde barmy ýa-da geljekde sen aýdyman goýup bir prodüserler da geçip gitjekmi ýa näýdi? Prodüserler geçmek üçin ilk önemli belli derecede näme bolmaly diýen adam. Belli derecede maglumat ýükü, tejribesi bolmaly diýen. Albomda suratlary gördük, marketing suratlaryny gördük. Biraz şu taýdak imajyny ütködipsiň. Muň sebäbi näme? Sebäbi şeýle ilk öýrenmen albomum hemme misal üçin 12 tane aýdym bar içinde we 12 aýdymym düýnüň albomyň çykaýmanyň edil öňü syrasynda döredilen aýdymlar däl bulagyň içinde has öňdöredilen aýdymlarym bar. Ýöne tak halk köpçüligine çykarmanlygym sebäpli men şeýle bir karara geldim özümçe. Men başta çıkan imajym albomyň daşyndaky suratdaky imaj men başda çıkan imajym. Ýani ondan näre köp wagt geçdi, birim köp wagt ara saran üçin biraz özümçe ýüküş Bir täzelik bolsun diýip. Täzelik bolsun diýdim. Ahtarlyk aýdym işlejek boldum. Muň der adam köpelýär. Misal üçin o ýetim bir ýükünden özüne ýakynlyk gelýän aýdym saýlamaly bolýar. Muň üçin ya özünden aýdymlaryň içinde satirovka, ýani saýlaw geçirmeli bolýar, ýa-da beýle kompozitor olanyň aýdymlary dinlemeli, saýlamaly bolýar. Ýa-da köp wagt alýar. Soň aranjировка berýär aýdymy. Başgalardan şu dinlemeli, näme oğurluk üçin, plagiat üçin, cover üçin. Ýok, kompozitorlar aýdymny almak üçin. Misal üçin diýel bayram nowbatda ýa-da Begenç Hojaýewde aýdymlar kän öz döreden aýdymlary. Mendin öz döreden aýdymlar maýdamy, olan döreden aýdymlaryna aýtgan ýa-da Habibde. Iň agyr düşen ýazgylarda iň kynçylyk çeken aýdymyň. Kynçylyk çeken aýdymyň barjak ýanyna diýip bir dördüncü benim aýdym o. Hawa, insoňky albomy goşulan aýdym şol. Şol aýdym biraz ulak wagt aldy. Näme kynçylyk bolýar? 2020 ýylyň noýabr aýlaryna aslynda çykmady. İnglisçe ýa-da türk dilinde aýdýan cover aýdymlarymy paýlaşanlar özüň aýdýanmy diýip soraýarlar. Näme üçin bilemok, ýani özüň aýdýan. Biram aýdymlaryň sözlerini özüň düzýänmi diýip soraýarlar. Şuly soraw meni köp gawat bilýär. Sazanlar kimler bilen işleşen şu tema? Bir studio bilen işleşenmi? Ya bir DJ çözýän bu zatdan barmy? Edil şu albomum arada urunatjak bolsak, mundan soňky albomlarda entek Bayram Nowbat we Sigar diýip bir DJ aranjировщик, rejissör dostum we şuňa meňne beýlekiler bilen hem planlaýan, meýilleşdirýän atlarym bar. Ýöne oňa çenli şu albomumda işleşen adamlarym Habib Music
belki her kim tanıyanlar aýdym aýdýarym, aýdym işleýärem. Öz boluşly bir stili bar. Men şoň stilinde taşyn aýdym albomyň 4 aýdymyny Habib işledi. Habib muraýratynlygy aranjировка eden aýdymna poçerkini goýýar. Belli olar ol şeyde de. Mesela Söýgüň açar diýen aýdymda beraber. Deep house ýöne jazz we tek neme bölejikleri diýen. Üç eşlik bilerdiň awa. Sen moğolumçılığa men diýär, moğolumam diýerler, hem emir moğolum diýerler. Moğolumçylyk, aýdymçylyk. Haýsy saýlar? Biri saýlamaly. Aslında ikisini bir-birinen bir beýleke pätkil bermedi şu wagtda çen. Moğolum bolan üçin aýdym aýtmaga wagtym bolmany ýa şoňa meňe şäwde bolmady ýa-da aýdym aýdýan üçin moğolumçylygymy etmedik wagtym bolmady. Aýdymçam eger dinleýijileri kän bolsa aýdymçam bir derejede moğolumçylygym edýä diýip aýdyp bolar diýip pikirlenýär. Sal üçin köpleriň dinleýän aýdymçysy üst başyna, saçyna ýa giyinişine, gepine, sözüne, oturuşuna, turuşuna üns bermenim kalýan sebäbi onu izarlayan ýaşlarda bolup bilýär. Eden işini özüne göreldi alyp bilýär. Nuskoluk adam bolýar we hereketleri bilen aslında bir zatlar öwretme mümkinçiligi bolup bilýär. Şoň üçin aýdymçylaram ýa-da artistlerim aslında moğolum ýa-da özüni pikirlenip biler diýip pikir edýär. Yani köpçülüğe çıkan adam görülde olma mümkün. Şondan belki şoň jadysy bar. Köpçülüğe çıkýan adam doğrudan şoň üçin özüne üns bermeli anda. Onu tersine moğolumçylyk sana yaraptırdy onu. Bu aýdymçy bolmak üçin. Şey diýip biler belki.